Ýewropanyň täzerin şu düşmanlygynyň ýol başdy. Wagt tap kabul edeni üçin hoşalygyny beýan edip, hormatly prezidentimiziň başdanlygyny ýurdumyzyň öýtüjüň täze benetliklerine çykýanlygyny bellädi. Hemde Aşgabatyň gödel binagarlyk keşfiniň öýdüni uly täsirleri galdyrandygyny aýtdy. Şeýleken mehman Türkmenistanyň milli ykdysadyny diversifikasiýalaşdyrmaga gönükdirilen giň göçerli özgertmelerine ýokary baha berdi. Hemde ýolbaşyga diýen dödüminiň ýurdumyz bilen hyzmatdaşlyk giňeltmäge uly gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz iri mali düzüminiň ýol başlygyna hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, onuň saparynyň dowamyny bir näçe duşuklaryň geçirecekdigini hemde bir duşuklaryň iki tarapdan gatnaşyklary ösdürmäge itergi berjekdigini bellädi. Duşuň barşyna bellenşi ýaly Türkmenistan daşar siýasat işinde awraýly halkara guramalary, Hyzbustanna mali we bank ulgamyna işleýän guramalar bilen netijeli hyzmatdaşlyk edýär. Ýurdumyzda halkymyzyň ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen durmuş we ykdysady ötüş strategiýasy durmuşa geçirilýär. Bir strategiýanyň möhüm wezipeti diňe bir häzirki döwrüň meselelerini çözmek bilen çäklenmän, eýsem uzak möhletliğin durnukly ötüşüm üpçün etmekden ibaretdir. Hormatly prezidentimiz bir maksatlary durmuşa geçirmek üçin ýurdumyzda eksport ugurly daşary ýurt garytlarynyň orny tutýan ölümleri öldürmek we telekeçilik gollamak boýunça derul işleriň geçirilýändigini, diversifikasiýa, döwre wagtlaşdyrmak we ykdysadyň möhüm ulgamlaryna maýa goýumlaryny çekmek boýunça degişi işleriň alınıp barlýanyny bellädi. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň Ýewropanyň täzerin şu düşmanlygynyň köp ýyllaryň dowamyna agdasy bolup durýanyny, bir banyk bilen tewda ykdysady we mali banyk ulgamlaryna netijeli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulynyny aýdyp, iki tarapdan hyzmatdaşlygyň esasy urlary hökümine energetika, ulug, sanly ykdysadyýet we daş goşaw goramak ýaly urlary aýratyn beledi. Hormatly prezidentimiz ulug logistika ulgamyna ünsi çekip, Türkmenistanyň geografiýa taýdan amaty ýerleşmeginiň uluglaryň dürli görnüşleriniň ara baglanşygyny emele getirmekde bir esas bolup durýanyny bellädi we şonuň bilen baglykda köp orlyk hemde tewit ähmetli demirgazyk günorta we gündogur günmatar halkary ulug geçirgelerini döretmek boýunça möhüm işleriň amala aşyrylýanyny aýtdy. Bellenşýäli ýurdumyz energetika ulgamyna da hyzmatdaşlygy diversifikasiýa bilen ösdürmäge möhüm ähmet berýär. Arasda daş gorşa we ýansyz ýaşyl energetika boýunça maksatnamalaryň işler alınıp barlýar. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz Türkmenistanda amal aşyrylýan taslamalary ýa-da täze başlangyçlary Ýewropanyň täzerin şu düşmanlygynyň gatnaşmagy üçin uly mümkinçilikleriň bardygyny bellädi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň owa hyjylyk buğdagyny ösdürmegiň, tuw serişlerini tygşytly peýdalanmagyň möhüm wezipeler bolup durýanyny aýdyp, Türkmenistanyň Ýewropanyň täzerin şu düşmanlygy bilen bir ugurda hyzmatdaşlygy ilerletmäge taýýardygyny tatbiklady. Hormatly prezidentimiz mehmanyň ýurdumyza saparynyň barşynda Türkmenistanyň bank, maliýa, energetika, daş goşaw goramak, suw gaýraklaryny netijeli peýdalanmak we ulug logistika urlary boýunça bir näçe gepleşikler geçirjekdigini aýdyp, bu gepleşikleriň ýurdumyz bilen Ýewropanyň täzerin şu düşmanlygynyň arasyndaky hyzmatdaşlyga itergi berjekdigini we ony hil taýdan täze derejelere çykarjakdygyny anan bildirdi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz ýurdumyzyň geljekde de bir iri halkara mali guramasy bilen ýözara behbiti hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardygyny bellädi. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we Ýewropanyň täzerin şu düşmanlygynyň ýoly başdy. Iki tarapdan hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde öýtdüriljekdigini anan bildirip, birek-birege iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler.